Salam dostum. Bu videonu açık görýän bolsaň, diýmek sen hem Türkmenistanda yarım milyondan gowrak imo ulanjylaryndan birisin. Imony Türkmenistanda yarım milyon kişi ulanýan bolup biler. Ýöne imony dünýä meçhurynda diňeje Play Store'dan yarım milyard kişi ýükläp alypdyr. Imo programmasy 2010-njy ýylyň 27-nji iýulynda ulanmana başlanýar we manysy imo in my opinion, ýagny meniň pikirimçe diýen manyny berýär. Imo 2010 ýylda Play Store'da çyksa da asıl 2005-nji ýylda PageBeats arkaly dördülmäne başlaýar we ilkinji versiýasyny browserler arkaly 2007-nji ýylda çykarýar. Men bu videoda size imo barada bilmek isleýän ähli sirlaryňyzy aýdyp, imoda asla etmelde zatlaryňyz barada aýdyp dowam etmekçi. Hanonda video menden, like'lar sizden. Imony iň köp ulanýan döwletleriň sanawynda birinji orunda Türkmenistan gelýär. Türkmenistandan başga da Özbegistan, Täjikistan, hatda Hindistan we Pakistan ýaly döwletler hem ulanýar. Imonyň günlük aktiv ulanjy sany 50 million geçýär. Imonyň ulanjy sanynyň köp görünmegi de käbiriniň birden köp hesap açmagy. Hanonda size ilkinji syry. Bir telefonda nädip 3 sany imo girip biler görkedeýin. Play Store ve App Store'da imonyň döredýüji toplarynyň imo, imo beta we imo HD ýaly görnüşleri bar. Olaryň her birine aýry-aýry nomerler arkaly bir telefondan 3 sany imo girip bilersiňiz. 2. Imo giren wagtyňyz size şeýle bir background penjeresi çykýar. Siz muny 3 nokot, ol ýerden wallpaper saýlap, islendik imonyň size hödürlen fonlaryny ýa-da goýmak isleýän şahsy bir suratyňyzy goýup bilersiňiz. Eýem siz imo girdiňiz. Muny görüp size dostlaryňyz jaň edip başlar. Her jaň gelende şol bir imo ringtony, ýagny jaň sesi. Imoda gelen jaňlaryň aýdymuny nädip üýtgetmeldigi barada mundan 3 ýyl Hanogul Media kanalynda video taýýarlapdym. Eýem ol videony 110 000 ýakyn adam görüpdir. Siz hem ol videony girip görmek üçin şu ýerdäki linke basyp ýa-da YouTube Hanogul Media ýazyp gözledip bilersiňiz. Diýeli, size dostlaryňyz jaň edende aýdymy nädip üýtgetmeldigini öwrendiňiz we size ähli jaň etýänler bilen habarlaşdyňyz. Indi siz käbirlerine jaň etmek isleýäňiz. Her bir jaň edeningizde şol bir gudok sesi. Size jaň edýänler beýle gudok sesini eşitmezlik üçin Color tün böleginden islendik aýdymy ýa-da saz saýlap bilersiňiz. Imo esasan uzun gürleşmek üçin programma. Siz bir bilen gürleşýän wagtyňyz imoda içiňiz gysmaz ýaly bir bilen bilelikde video görüp ýa-da oýun oýnap bilersiňiz. Imoda ýazyşýan wagtyňyz ýalňyş ýazylan hatlary üstüne basyp, her iki tarapdan hem dogly pozup bolýar. Ýöne ýadyňyzda bolsa, Telegram videomuzda belleşimiz ýaly imoda pozulan hatlar iz galdyrýar. Telegramda bolsa dogly ýok bolýar. Imoda surat ýa-da video uradan wagtyňyz hem iň uly problemalaryň biri hiliniň peselmegi. Imoda birini uradan surat ýa-da videolaryňyzyň hiliniň düşmedi ýaly belge ýa-da dokument formatynda uradyň. Şol wagt faýlyň, suratyň, videonyň hiç hili düşmeýär. Imoda gürleşip ýazyşyp boldyňyz. Garşyňyza storelar çykýar. Dostlaryňyz we başgalaryň storelary. İçinde göwnüňize yaran surat we videolary uratmak arkaly ýükläp alyp bilersiňiz. Hawa, siz hem store goýup bilýäňiz. Storyňyzy köp kişi görmek üçin imo sazlamalar ol ýerden hem functions we friends of friend'i açmaly. Şeýlelik bilen imoda goýan storelaryňyzy gaty köp kişi görüp bilýär. İçiňiz gysan wagty täze dostlar edinmek üçin Who is online böleginden şu wagt online ulgamdaky size ýakyn dostlary tapynyp ýazyşyp bilersiňiz. Imo her giren wagtyňyz sizi bimaza etýän like reklamasy bar. Onu hem aýyrmak üçin videolar bölegine girip, suratyňyza basyp, 3 nokotdan unfollow bölegini saýlap bilersiňiz. Imoda işiňiz diýen wagty siziň ýazyşanlaryňyzy başgalaryň okamazlygy üçin kod goýup bilersiňiz. Onuň üçin hem ýene sazlamalar, imo hasap aýarlary we password, ýagny kod bölegini saýlap ol ýerden kod goýup bilersiňiz. Egerde bu funksiýa siziň imo versiýaňyzda ýok bolsa, goşmaçy App Store ýa-da Play Store'dan Uplock Fingerprint ýaly programmalary saýlap bilersiňiz. Bu meniň imo barada etmeli diýen böleklerim.
Kysgaça imoda etmeli däl zatlary barada gurrun bereýin. Imo açan wagtyňyz mümkin boldukça öz adyňyzy, suratyňyzy goýjak boluň. Çünki sizi dabawy eden, ýagny goşan kişi sizi tanaman bilýär. Ikinji, imoda birini ýazan wagtyňyz ilki başda "Alo, kimsen?" diýilmeýär. İlki siz ýazan bolsaňyz öňürti özüňizi tanıtmaly, soňra seni tanap bilermi diýip bilersiňiz. Üçünji, hop diýip birine kameradan jaňa dilmeýär. Tanışyňyz bolsa-da, çünki ol kişi işli, başagay ýa-da gürleşmek islemeýän bolup biler. Soňam gaýrat edin, adamlary ruhsady bolmadan grup bolarok goşmaň. Çünki her bir adamyň öz şahsy zonasy bolýar. Bu edil birini ruhsady bolmadan bir parti, diskoteka ýa-da myhmançylyk alyp gitmek ýaly. Pursatdan peýdalanyp, imo barada düşünjelerimi aýdyp bilendigimi beýenýärin. Meniň pikirime siz hem dogry garaýansyňyz diýip pikir etýärin. Imonyň sırlary barada hem galan zatlar bar bolsa arkaýyn sorap bilersiňiz. Jogaplaryn meniň Instagram adresim Hanogly Media. Video göwnüňizden turandyr diýip umyt etmek bilen bir soňky videoda Instagramda nädip ösmeli atly video taýýarlajak. Onuň üçin hem ilki siz maňa YouTube'da ösmäge kömek edin. Men size YouTube Türkmen Post we Hanogly Media kanallarynyň gyzykly videolar taýýarlap durjak. Her ikisine de agza bolup videolarymdan habardar boluň. Videolary dostlaryňyza ugradyň. Hoş, sag bolun. Görüşýänçek.